Salam, hormatly gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Gowmusyňyz? Gyzykly kanala hoş geldiňiz. Adyndan belli bolşaly, bu kanal sizi gyzykly we peýdaly maglumatlar, faktlar we wakalar bilen tanıştyran kanaldyr. Şu kanalda goýulan videolara tomaşa etmek bilen wagtyňyzy gyzykly we peýdaly geçirersiňiz diýip uly umyt edýär. Kanaldaky maglumatlara peýdaly diýmegimin bir sebäbi de bu berilen maglumatlaryň ygtybarly çeşmelerden toplanmagydyr. Ilki bilen şu günkü mawzuga geçmezden öň men siziň ähliňizi şu kanala agza bolmagyňyzy, like basmagyňyzy we başardygyňyzdan bir sany tesbir etmegiňizi uly haýyş edip soraýaryn. Sebäbi ol siziň maňa eden ujypsyzjy goldagyňyz bolar we meni täze videolary taýýarlamaga höweslendirer. Onda näme? Agza bolup like-iňyzy basan bolsaňyz, geliňinni şu günkü videomuza başlaýyn. Diňe gämi, otly we haýwanlar esasy ulak hökmünde ulanýan wagty dünýä belli fransuz ýazyjysy, dramaturgy we şahyry Jules Verne entek 19-njy asyrda öz ýazan eserlerinde her türlü uçan maşinler diýip häzirki zaman uçarlaryny, dik uçarlaryny we raketalary şekillendiripdir. We onuň köp okujulary ýazyjynyň bu pikirine şüpheli garapdyrlar. Emma bilişimiz ýaly evolýusiýanyň öňüni alyp bolmaýar we ilm bir ýerde durmaýar. Bundan 2 asyr öň Jules Verne'ň eserlerinde hyýal we fantastika bolup görünen zatlar şu gün hakykat. Biz şu wagt şol bir wagtlar fantastika bolup görünen maşinlardan peýdalanýarys. 30-40 ýyl mundan öň ilim adamlaryndan başga hiç kim jibi telefonu hakynda bilen ýokdy. 1983-nji ýylda ilkinji knopkaly jibi telefony Motorola kompaniýasy tarapyndan ýasaldy we ol telefona Motorola Dynatac 8000X diýilip ad berildi. Jibi telefonlary täze zat bolan üçin desine gaty meşhur boldy. Bahasynyň näçeligine seretmezden her kim özüne bir sany jibi telefon edinmek isledi. Soňra başga da bir näçe jibi telefonu öndürýän kompaniýalar hem bu herekete goşuldylar. We jibi telefonu bazarynda ony saýlap seçip alar ýaly ýagdaý döredi we narxlar da biraz elitir derejede düşdi. 20-nji asyrda ýaşap geçen İngiliz ykdysatçysy John Maynard Keynes'in "İslew üçinçiligi döredýär" diýen sözleri var. Edil şol sözlerde aýdylyşýaly, ilkinji knopkaly telefonlary gowy satylyşyna şaýat bolan öndürüjiler ilim adamlary bilen birlikde işlerini dowam etdirip ak-gara renkli kiçijik ekranlara renk koşdular. Ve sonra 1992-nji ýylda IBM dol ady International Business Machine Corporation kompaniýasy Simon adly ilkinji duýgur ekranly jibi telefonuny ýa-da touchscreen telefonu ýasady. Duýgur ekranly jibi telefonlary ilk başda alıcılarda kän bir satyn almak islegini döretmedi. Sebäbi köp alıcılar duýgur ekran jibi telefonunyň batareýasynyň ömrüne täsir edip biljekdigini düşündiler. Duýgur ekranly jibi telefonlarynyň çykanyna kän wagt geçmänke 1996-njy ýylda Motorola kompaniýasy özüniň ilkinji eplenýän ýa-da bükülýän StarTAC adly jibi telefonuny çykardy.
2000-nji ýyldan soň jübi telefonlary internete baglandy we täze smartfon ýa-da akylly telefonlaryň erasy başlady. Jübi telefonlarynyň esasy ideýany işi diňe jaň etmek, ýylan we Tetris oýunlary bilen çäklenmän her hili videolar ýazga almak, ses ýazga almak we tomoşa etmek, dünýäniň başga ýurtlaryndaky adamlar bilen baglanyp bilmek, kitap, gazet okumak, täzelikleri okumak we tehnologik taýdan has öten oýunlary ýükläp almak ýaly mümkinçilikleri döretdi. Emma jübi telefonlary näçe oýun goýup internete baglanyp renk alan bolsa-da, henizem olaryň ululugy we agyrlygy hakyndaky mesele bardy. Men özümde Nokia N70 Music Edition diýen jübi telefonu bardy we men ony ow görýärdim. Emma häzirki bilen deňeşdiremde ol Nokia jübinde elmydama ýarym kilo daş götürüp beren ýaly duýgusy bardy. Emma hakykatyň hatyrasyny aýtmak gerek, batareýasy näçe ulansaňam iň azyndan 2 güne gidýärdi. Mowzubyňyza dönsek, aýdyşym ýaly jübi telefonlary agyr we ekrany kiçidi. We 2007-nji ýylda Steve Jobs Apple'ın ilkinji iPhone jübi akylly telefonyny hödürledi. We ol ilkinji ýeňil we uly ekranly smartfon bolup görenleri hayrana galdyrdy. Şol wakadan kän wagt geçmänke Samsung, Motorola, Nokia we başga birnäçe kompaniýalar özleriniň täze uly ekranly we ýeňil jübi telefonlaryny hödürläp başladylar. Soňa waka käbir Vertu, Presso, Diamond, Apple we başga birnäçe kompaniýalar pulluja adamlar üçin ýürüýte çäklendirilen görnüşli müşteriniň islegine görä funksiýalary bolan jübi telefonlaryny öndürüp başladylar. Steve Jobs'un ilkinji iPhone'y hödürlediginden bäri entek 20 ýylyň geçmedi we biz şu wagt has öten tehnologiýalar ulanýarys. Şu wagtky jübi telefonlary bize nahar bişirip bermese-de, nahary nädip bişirmelidigini YouTube'dan görmäge mümkinçilik berýär. Nahar bişirip bermese-de diýdim welin, şu wagt aklyma ýakynda okudygym tagam we tehnologiýa bilen bagly bir täzelik geldi. Geçen hepde Japonya'da Meiji Üniversiteti'nin profesörü Alim Homei Miyashita dünýädäki ilkinji tagamly telewizory ýagny Tasty TV'ni hödürledi. Habarda aýdylyşyna görä, telewizoryň bir ýerinde 10 sany türlü tagam berýän sepici enjam gurnulan. We şol enjamlar telewizory tomoşa edýän adamyň başga ýurtdaky adamlaryň iýen zatlarynyň tagamyny telewizoryň ekranyny ýalap dadyp bilýändigini aýdýar. Geçen hepde bir uly tehnologik enjamlar satylýan söwda merkezinde diňe bir aýnadan ibaret açyk telewizor ýagny transparent TV görüp hayran galypdym. Indi bu habary okamsoň tügeleme ýapanlar diýmeseň başga dat galan ok. Hormatly kanalymyň agzalary we mehmanlary. Şunun bilen şu günkü videomu tamamlaýan. Video siziň göwnüňizden turandyr diýip umyt etmek bilen sizi ýene-de bir gezek agza bolmagy, like basmagy we tesbir ýazmagy çagyrýarym. Indiki videoda görüşýänçek hoş, sag bolun.